Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, ene biz Intellekt Bonus bähesimiziň 2-nji mewsumynyň 3-nji tapkyryna başlaýas. Ene bu tapkyrmada bize Mergen, Arslan, Arzu we Mehri gatnaşýar. Bu tapkyrmada da 2 tane oglan, 2 tane kıydymyz. Mergen, senden başlaýly, sen nirden eşitdiň biziň bähesimizi? Mana ýa bir näme sanmada gitdi, ýoş-ýoş eşitdiler. Başlandyr bolýan ýöne. Ha, men Şyhdur diýip Mergen näderki wagtda Aswat şäherine ýaşaýan, telewizionyada rahmat çekýän. Aha, bolýar. Ha, o YouTube kanalyny birinji sezonyň birinji tapkyryndan soňky tapkyryna seni gördüm, gyzykandym, ýanketa doldurdum. Öýde oturýan çöp bilýärmi? Ýani ahatmy soralary. O köpüne jogap berip bilýän. Gowy soraglar, umum soraglar. Ýani men pikir edýän bir açyk soraglar kynlaşdyrmaly. Kynlaşdyrýarlar ýani şu wagt soňkularda bir näme çyk. Biraz final atnaşlan ýagdaýynda da finalyga bir şertlerini ýetgetmeli bir açyk. Final bilen öje şu tapawatlandyrmaly, lakin finalda. Sebäbi finalda köp pul goýulýar-da. Şoň üçin hem bir açyk köp pul gazanmak üçin bir açyk hem şertini ýetgetmeli. Samir, kynlaşdyrmaly soraglaryň. Bolly diýe. Ýöne umman şeýle Mergen, mesela şunu taşarda men ömürçi bir de analiz etýär bolýan. Biziň bähesimiz bardy bir näme eşdilýärmi taşarda, ýani diňe YouTube'dan birmi ýa bir esasat näme dilden dile düşmek diýär. Pozitiv manada конечно, dilden dile düşýärsiňiz diýerdik. Gowdat da bilýärmi? Daşyndan eşdemek, ýani YouTube'da köprak prosmotra, her tapkyra göre öňki tapkyrlardan soňky tapkyrlar hem köpel başlatda hawa. Ýöne hakykatan näder öýdýän ente. Öň muň tapkyr 5 şundal ýamasaňyz endi 2 gün alyp başladyňyz da şolar ýaлагrak. Ýoş diýär. Bolýar sawal Mergen, gowy maslahatdan we ýankaýdalan Arslan. Goşulýan Mergeni. Kynlaşdyr ýotýara. Ay ýok, sebäbi ýadyr. Ay halkda onuň şu wagt soralar men fikirimçe gowy. Aslında sen ýerde işleýän? Okaýan diýdi. Men okaýan. Türkmenistan Telekommunikatsiýa Informatika Institutynyň talaby. Aşka şäheriniň ýaşaýjy. Men nesibem, sebäbi oglanlar şo geçen sezonyň final tapdyryny görüp oturýar. Ýöne baryp gyzykdan seretdim. Şol wagtda anketamy berdim. Düýnem janatdylar. Oglanlaryň arasynda da şu hälte soradyňyz da dilden dile geçýän zat, o geçýän bir Intellekt Bonus diýip täze bäsleş gaşylylar diýip. Geçen ay köp da etdik. İşte men şey netibem bilen şöyle. Bolýar, sawol. Oglanyň arasynda meşhurlyk başapdyr. Belki işleýän arasynda taýyplan arasynda ekenler. Indi gyýdan arasynda aýyrka. Arzu, özüň ilk tanıştyrsaň? Men Arzu Öwedmurad, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy. Men internetden zaten görmedim. Yani şu geçen kitaplara gatnaşan oglan wady. Şol aýtdy, tanışym. Ana şoň gyzyklanmasy bilen, şol köweslendirdi, şoň daha bilen anketan doldurdy. Endi konuşup gören okmy özüň? Ýok, gördüm. Şoň özüň gatnaşanyny gördüm. Sen näme maslahatlaňmy? Maslahat etkeşik ýok. Endi kanemy zat ýok diýende. Bolýar, Mehri sen? Men Mar şäherinden häzirki wagtda okaýan. Instagram tahypasynda gördüm. Ilki atak ýöne şeýle saýdyňyzdan habarlar zatlara koýan. Gurrun edilýär. Gyýdylan oglanyň arasynda da şeýleni. Gatnaş sen ine bilimin gowdat men maslahat berýän. Özüne gowy etýänleri. Baly galanym alt barşyňyz gowy üstünlük işiňizde. Ha, şonu sorajaktym. Maňa da öňküde taýýap zyndyramaň. Köpüm de aslında. Şeýle prosentlarynda 30% diýenler taýýap oklady. 70% özüň aktiviteli, entek baka nemeden. Ýöne men öňüm diýip geçdim. Ýene de diýen, diýip bolsa indi kitaplarda dowam eden ýagdaýymyzda islemede görä bir alyp barjym bir tapsaga onu başgasyna geçirer. Ýok, nemese de häzir şöýle dowam ederim. Bolýar, onda men şunlarda ötýäs, diýip bolsa başlaýas onu. Indi Mergen birinji senden başlaýas. Birden 56 ýaşly tanymyz bar. 8-nji sorumuz Halkara Olimpiya Komitetiniň ştab kwartirasy haýsy şäherlerde ýerleşýär? Haýsy şäherde ýerleşýär umurla? A. Lozanna, B. Afini, C. Gaga, D. London. Wagt başlaýar. Afini, B. Son kararmy, son soramy? B. Afini. Doğru jogap gelsinmi? Gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap A.
Rozanna. Bilmediniz, her için nol bonus. Inni Arslan. Sen aydın saylayan? 19. 19. Edebiyat bilen mağnaşık. Sen uğrun ne dedin? İnjiner çek. İnjiner. Haysisi Shakespeare'in en kıysa görümlü tragediyasıdır. A. Macbeth. B. Hamlet. C. Romeo ve Julietta. D. Otello. Ot başlaya. Baya Hamlet. Sonki cevabın mı? Sonki cevap. Doğru cevap geldin mi? Umman adına vaktiniz var. Hem ben düşündüm şunlar hatta. Sonki eset ulanın vaktinizi. 15 sekundun mu? Baya Hamlet. Böyle ya. Doğru cevap geliyor onu. Doğru cevap B. Hamlet değil. A. Macbeth. İnni arzu sana edeceğiz. Yani soranın arasında ettim olayım. Şu yerde etip geçeyim. 30 sekundunuz ullanacak olun. Yöne men hani vaktin var diysem de öngeme beylek geçendir. Yöne size yattat geçeyim. Bu yanlışlığı manisine gelen noktur. Yanlışa multipliler, doğru multipliler. Yani vaktiniz vardan yattat yandır men dine. Sonuç için arzu ne söz ne olsun ne? Sen aydın saylayan. Birinci soru saylan. Birinci sorumuz. Şu aşağıdaki deniz yüzücüsünün haysi Hindistan'a taraf deniz yoğunlaştı. A. Vasco da Gama. B. Fernand Magellan. C. Christopher Columb. D. Thomas Cook. What başlıyor? Christopher Columb. Son soğan mı? Doğru cevap geldin mi? Vatın tek 20 sekundun mu? Geleysin mi? Aa. Geliyor değil mi? Aa, Geliyor onu. Sizinkem yanlış. Doğru cevap A. Vasco da Gama. Siz de her için olunuz. Üçüden ne olmayan için? Başlayaklardayken bilmeyen şeylerle. Sonra bir başlayarlar. Başlayarlar. Bir saniye yerler. Şey değil mi? Ana mehafete ne mi diyor? 7. 7. 7. sorumuz. Samoa'nın resmi adlandırışı. Yani şu devletin resmi adı, doğal adı. A. Samoa Respublikası. B. Samoa Padişahlığı. C. Samoa Karası Devleti. D. Samoa'nın dini öğü. Samoa yani. Vaat başladı. D cevap. Samoa'nın yeki ödü. D diyen değil mi? Son çoğun mu? 20 sekundun mu? Bilersin tek. Tamam. Son çoğun. Tamam. Doğru cevap geliyor onunla. Doğru cevap C. Samoa Karası Devleti. Siz de bilmediniz. Her ilçe ilkinci sapkırda ehlisi nol bonus. Inni mergen teyden başlayız. İkinci sapkırımızın birinci sorunu. 13. 13. 13. soru geliyor. Enken mehrin sorunu meneşerek soru. Bir tane şundan soru vattı. Uruguay'ın resmi adlandırışı. A. Uruguay Gündoğru Respublikası. B. Uruguay Günbatı Respublikası. C. Uruguay Günorta Respublikası. D. Uruguay Demirazlık Respublikası. Vaat başlıyor. Günörtü Amerika kontinentinde yerleşiyor. Yani son için C. Ç. Uruguay Günörtü Respublikası. Vaatın var 20 sekundun. Yok şu cevap. Son cevap şey değil mi? Günörtü Respublikası. Doğru cevap gelsin onunla. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap C değil. A. Uruguay Gündoğru Respublikası. Her ilçede ne ol bonus? Arslan? 6. 6. 6. sorumuz. Bu da ulgamının adı Sanskrit dilinden qarların mesyeni hükmüne tercüme ediliyor. A. Pamir. B. Himalay. C. Altay. D. Everest. Şuların adının manisi şu ekenler şu dilde. Vaat başladı. Ah, Pamir Dağı'dır. Son çoğun mu? Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap B. Himalay Dağları. Kıyınıydınız öğrenme Arslan, Mergen. Beter kıyın sorulayıp aşağı nedir? Yok kıyınne soralı kıyınne la. Bolya onun arzu? Men 5-nji soru Ali. 5.
şu sorunu mesendine saylap tafatyňy da edýän şu wagt. Nepal'ın resmi adlandırışı. A. Nepal Halk Respublikası. B. Nepal Federativ Demokratik Respublikası. C. Nepal Padşahlığı. D. Nepal Demokratik Respublikası. Wagt başlaýar. A. Nepal Halk Respublikası. Soň soňmy 20 sekundyň mantek. Arzu. O itkedem. Ütkeden o. Bolýar. Onda doğru jogap gelsinmi? Doğru jogap gelýär. Doğru jogap B. Nepal Federativ Demokratik Respublikası. Indi Mehri, söz ne olsun seninle? 14. 14. sorumuz. Honduras'ın paytahtı. A. Tegucigalpa. B. Comayagua. C. Choluteca. D. Honduras. Wagt başlaýar. Doğru cevap A. Soň soňmy? Doğru jogap gelsinmi? Hawa. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap Mehri siz bildiňiz. A. Tegucigalpa. 200 bonus. Indi ikinci sapkırmızı jemledik. Indi üçüncü sapkırmıza başlaýas. Indi bergen, söz ne olsun seninle? 26-njy soru. 26-njy soru. Sorumda öňgeden sorum hadýan. Olimpiya oýunlarynyň baseniniň uzunlygy näçe metr? A. 25 metr. B. 50 metr. C. 60 metr. D. 40 metr. Wagt başlaýar. B. 50 metr. Soň çoğanmy? Hawa. Doğru jogap gelsinmi? Gelsin. 20 sekundyňmy? Gelsin. Gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap mergene billi B 50 metr, mergene 200 bonus. Inni Arslan, söz ne olsun seninle? 47. 47. 47. sorumuz. Perde kanatlar maşgalasından bolan neşterli möýek. A. Çiýwin. B. Siňek. C. Arı. D. Garynja. Wagt başlaýar. A. Çiýwin. Soň çoğanmy? Soňky. Doğru jogap gelsinmi? Gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap C. Arı. 0 bonus häzirlikçe. Inni söz nowatdy Arzu seninle. 21. soru gali. Näçe? 21. 21. Bolýar. 21. sorumuz sport bilen baglanşykly şeýle alanda. Futbol derwezesiniň beýikligi näçe metr? A. 2 metr 44 santimetr. B. 2 metr 40 santimetr. C. 2 metr 46 santimetr. D. 2 metr 50 santimetr. Wagt başlaýar. Güllüň öýle bilýän ýa-da bolmaly. Yo, hemmesinin arası ýakyn. Şu ýaňyslyjak goýar da bizimkiler. Meren kyn etdi, şol bizimkiler eşitdiler, ýa üýtgetdiler sonra. A. 2 metr 44 santimetr alaýyn. Soňçaňmy? Doğru jogap gelsinmi? Gelsin. Doğru jogap gelýär. Doğru jogap Arzu sen bildiň. 2 metr 44 santimetr. 200 bonusdan şeyden mi? Mehri. 200 bonus. Inni Mehri sözün olsun seninle. 4. 4. Haýsy ýurdun tuğrasynda olakan pişbaga vardır? A. Mavriki Respublikasy. B. Şeyhler Adaları. C. Barbados Devleti. D. Fiji Respublikasy. Wagt başlaýar. B cevap. Soňçaňmy? Seyşel Adaları. 20 sekundyňmy? Doğru jogap gelsinmi? Hawa. Doğru jogap gelýär onda. Doğru jogap
Mehri bildiğiniz ve Şeytan adaları 2 bonus. Inni mehri bilenden sonra inni atlaşın mehri sözleriyle mehri bağları aytıp bersen bonusları. Mergen 300 bonus, Arslan 0, Arzu 300, Mehri 500. Bolya. Inni 3. tapkırımızda şeyler nememiz var. Makul çek diyez. İsteseniz şu ateşeli yığınan bonuslarınızı alıp oyundan çekilip bileceğiniz. İsteseniz de oyuna devam edeceğiniz. Inni Mergen devam edeceğim mi çekileceğim mi? Devam et. Arslan devam edeceğim mi çekileceğim mi? Devam edeceğim. Arzu devam edeceğim mi çekileceğim mi? Mehri? Yekece tapkır varım şundan sonra. Yok, sen yok 3 tapkır var endi. Yani 60 tapkır açılı var ha. Aslında demeyemezem şeyler gitti şu an 300 alanınız mesela için, indik de bilseniz 400 alanınız, indik tapkır bilseniz 500, son tapkır bilseniz 600 alanınız. O zaman şey gitti. İsteseniz devam et bileyiniz, isteseniz de mesela için 500 madden alıp oyuna çekip bileyin. Olur şey sen bilecek adın. Eğer sonunda kalıp noy varsa? Onlar normal. Yani mesela için değil mi? Bu yıkacağın işimiz oluyor. Mesela için sen şu an 500 alıp bariyen, hatta indikin bildiğin hatta en son kıyınan bildiğin 5 diyelim ki 2000 mandın oluyor. Diyelim ki olanın kıyınan bir bildi 2000 buraya kaldı, 2000 mandın ne olur? İstersen sonra çekip bileyen, kalıp bileyen, o sen bilecek zaten. Vaktın gördün mü diyen ha? Gitmeden vaktın neretten diyen? Çekileyin. Çekilecek mi? Bol ya. Onunla mehri çekiliye 500 manatını, 500 bonusunu veriyez. Ondan sonra ki tapkırlara Mergen, Arslan, Arzu ile devam ettiler. Mehri geleyim. Mehri çekiliyen neydi? Aslında mehri birini sonra bilmedi. İkincinin, 3. bilipti. Belki mehri yenice olacaktı. Ama mehri çekilmeyeni seçti, sayladı. O mehrin öz nemeti. Mehri çekiliyen bonusun 500 bonus, yani 500 manat. Kavuşuruyor. Olsun, şimdi açacak adına daha olsa bir taşık bir ayıp aytan kamera gelecek bir belliğim olsa şu adeselini 3 tane tapkara atlaştın bir taşık özüm beğenedi. Hem rahat kavdu, işine de üstünlük, kolleganı da. Sağ ol. Yolun da açık olsun bundan sonra. Olu üstünlükler yar olsun. Böyle sağ ol seninkim. Inni 3. tapkırımızı yani makul çek tapkırımızı tamamladık. Mehri kıydımız çekildi. 500 bonusunu alıp. Inni biz şu an 4. tapkırımızı Mergen, Arslan ve Arzu ile devam edeceğiz. Arzu'yu koydun alın, kıyılar adına. Inni Mergen 4. sinemede 29. 29. sorumuz. Adamın diline ortası neçe tane tağım duyucu reseptorları var? A. 100 B. 1000 C. 10.000 D. 100.000. Vaat başlaya. Ortaça. sekundun mu? 10.000. Son çoğun mu? Tamam. Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap C 10.000 Mergen bildiğiniz 400 bonus oranıyana. İnni. Arslan, sen o seninle. 10 soru. Haysi yurtta en köp futbol töküsü öndürülüyor? A. Xitay B. Brazilya C. Pakistan D. Rusya. Vaat başlaya. C. Pakistan. Son çoğun mu? Son cevap. Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap C. Pakistan. Sen bildiğiniz 400 bonus. İnni. Arslan. Biliyatın mı bunu ettin? O sebebi inni küçükken köp top oynadık sonra toprum. Arны köpten seyreden Made in Pakistan ya. Onu arada da bir internet fakta baktım da sonra. Yeni almadım tabii. Xitay'di Ya da şaşık yarattı. Biz 4 yılda, 4 yıllar oldu ya sonra. Rusya'da geçirileninde sonra Pakistan'ın ilçhanası bir resepsiyon verdi. Şimdi biz taşıyıcı jurnalistler atlarım çağırdı sonra şimdi
Taşıyıcı nasıl kitiyata berdak nememiz. Ondan sonra Şamilikimiz barttık sonra bir de sonra Pakistan'ın ilçhanatı Rusya'da oynanacak futbol topunu örttü. Ben sonra şu yerde resepsiyonda aydılarını eşittim birinci edek. Benim bilem okudum. Şu top entegam öyde ba, dışarıda oynayan top değil de öyde oynayan topu kurnamıştık da. O top hakikaten nemede sonra bir mango at şeyden Şamil. Hem at mango. Yani füze atları belki içmeye de mango, naharda mango, hem de desert değil ya, ondan mango. Biraz şu vaxtı bir Pakistan'ın esas şu topu var iken, sonra benim sonra öğrendim, o top yani Pakistan'ın Adidas'ın şöyle döndürülen iken. İnni sizden bildiğiniz, inni arzu sizin o seninle. 17. soru galiba. 17. soru. Haysi İngiliz şehri bir vaatlar Droliponte deyip adlandırılıptır. A. Leicester, B. London, C. Cambridge, D. Manchester. Vaat başlaya. D. Manchester saylayın. Son çoğun 24 sekundun mantık. Hava. Doğru cevap gelsin mi onunla? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap D. Manchester. Değerli yine tıktı. C. Cambridge. Ayrılışın ol bonus. Şimdi 4. tapkırmaz cemlenini. Şey değil mi? Hava. Neme olmadığı için. Şimdi 4. tapkırda makul bonus tapkırmaz deyip gidiyor. İlki mehri seçik bir makul adına tavatımız var. Sonra kavuşursun bizim sponsorumuzdan. Sirak bir tavatımız. Şimdi bu tapkırımızda bize şeyler örneği veriyoruz. Soru mu, soğuk mu diyoruz. Soru diyorsanız yani soru geliyor. Ve sorunun karşısında bilseniz 500 olmuş, bilmeseniz 0. Soğuk diyorsanız de küçük bir soğuğumuz var. Aslında ne soğuktan ön tapkırda ayıttık aslında. Yönü bilmeyenler şeyler aslında. Bir makulun fleşkası var, 16 GB'lık. Bir makulun bloknotu var, bir makulun tayarlanan ruçkası var, bir makulun tayarlanan bir termos var. Neşinarak termos. Bir tarafında makul hizmet var, bir tarafında da atovatanık var. Reklam etmek için çek olsan eğer. Şeyli bir termos. Beni özme qavurayan. Bildiysem hani ben Tayland diyem yok. Sonra mı savat mı iyem. Sizin bilecek adınız. Mergen, sonra mı savat mı? Sonra. Arslan, sonra mı savat mı? Sonra. Arzu, sonra mı savat mı? Sonra saylayanız. Onu Mergen senden başlayız. Birden 4'e çelli. Bak, hayatın saylasın. 4. Öyle 4. sorumuz geliyor. 4. sorumuz Cengnamı poemasının avtoru. A. Abdüsettar Kahi, B. Kurvan-Nur Zelili, C. Mehmet Ölü Kemini, D. Anılış Mətəci. Vaat başlıyor. Abdüsettar Kahi. A. Sonuçlan mı? Tamam. Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap A. Abdüsettar Kahi. Bildiniz. Gerçi konuşamayacağız. Aslında 4. tapkırdan sonra makul bonus tapkırındaki sorularımız köplenç adayda belki de 100% şeyle ya edebiyat ya tarihtir. Biz şu tapkırı esas şunu koyarsa hani kaydetinde komentarda yazıyorlar ama bir tapkırın paramız yani esas da şu 5. tapkırın kıta şeyle etiyse ahli gelecek sorularım şunu varadır. Ne Arslan sen haydın saylayan. 2. soru. 2. sorumuz geliyor. 2. sorumuz Mehmet Ölü Kemini kaçan dünya inni? A. 1670, B. 1680, C. 1770, D. 1780. Vaat başlıyor. D cevap 1780. Son soran mı? Son cevap. Doğru cevap gelsin mi? Doğru cevap geliyor. Doğru cevap C. 1770. Bilmediniz. Şimdi ben önküde de ayıp geçiptim yani yine belli esasen edebiyattan gelen sorular bizde turkmenmaglumat.com deyip aslında saytın önünde bakın Atovatan Türkmenistan saytımızda bir tane bölüm açtık. Türkmenski Wikipedia diyen yarak deyip
Şu bölümde de biz esasen baştan Matmuli Praga'da başladık. Nusol şairlerimiz 20. asırdaki yazıcı şairlerimiz belli şahsiyetlerimiz vardı. Kısaçık biyografi malumatlar koyup başladık. Yine şu bölümde yine Aydar akit var ya, Aydar'ın özü berdi. Şonu da men kirinçe her tanına bir görseniz gaw bolar. Köplençem şondan hem gelipdi. Öňküde de geldi, bunda da geldi. Bir hükmen soratdaki Mehmet Ömer Kemilen Hasan Dünya ýene barda soraňam, jogaby ne şöýerde badyr. Arslanydan geçtik, Arzu. Sen aýdy? 3-nji soru aýly. 3-nji sorumuz nedir şanyň ýaşan döwri? A 1688 1747 B 1588 1647 C 1647 1788 D 1788 1847. Wagt başlaýar. A jogap. Toňşaňmy? Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Doğru cevap gelýär. Doğru cevap A 1688 1747 bildiňiz. Äsir bolmuş dedi. Indi soňky tapgyra geçmäke Mähri sana ýene bir söz bereli. Mergen 1200, Arslan 400, Arzu 800. O, bolýar. Indi soňky tapgyra geçýär onda. Indi Mergen, soňky da sana söz berýär. Sen haýdyn saýlaýan. 45-nji soru. 45-nji soru. Apollon 11 kosmos gemisi haçan aýa ony? 1959 B 1969 C 1979 D 1989. Wagt başlady. C 1979. Toňçaňmy? Bravo. Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Doğru cevap gelýär. Doğru cevap C 1979 däl, D 1969. Siz bilmediňiz. Indi söz nowaty Arslanna. Arslan umytdan düşmenler, entek seňe meňiz bolma şansyň bar entek. 18-nji soru. 18-nji soru. Birleşen Arap Emirlikläriniň paýtagty A. Dubai B. Abu Dhabi C. El Ain D. Sharjah. Wagt başlaýar. B Abu Dhabi. Toňçaňmy? Soňky jogap. Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Doğru cevap gelýär. Doğru cevap B. Abu Dhabi. Bildiňiz, 600 won soranýaňyz. Köpden Dubai hem dip biljekler adamlar, köpden Dubai bilnýär täze. Abu Dhabi bilnýär bolýar, hani bilnýär şonun ýalňyşlyk birazjakda. Şarjada köp bilnýär. Estilýän nemelerin biri. Indi Arzu söz nowasyny soň gerek. 33-nji soru aýly. Futbol boýunça ähli dünýä çempionatlaryna gatnaşan ýeketek ýurt haýsy? A. Braziliya B. Angliya C. İspaniya D. Argentina. Wagt başlady. Braziliya qadiyan Asy. Wagtyň ba? Pikirlenip bilersiň. Jogap senki. Braziliya. Toňçaňmy? Soňky Doğru jogap. cevap gelsinmi? Gelsin. Doğru cevap gelýär onda. Doğru cevap Arzu siz bildiňiz. A. Braziliya. 600 bonus. Nähli? Söz nowasyny? Mergen 1200 bons, Arslan 1000, Arzu 1400. 1400. Onda şu ýerdäki netije göre Arzu sen ýeňizi. Geleň Arzu. Onda Arzu 1400 bonus, ýani 1400 manat size berýär. Bolsun. Indi gysgaçyk bir ýarşda özünde alan täsir barda aýdaýsan. Täsir başda aljirakly geçdi ýarş. Ýani her kime öz nesibesini barlak görmän maslahat berýän. Näme diýilýär, udaça gerek de hemme zatda da pikirlenmek gerek. Şoň üçin hemme da düşündik. Bitirdim soru bilmendirsin şeýle bolýar da. Bolýar, wagt näme? Arzudan geçäý. Indi ikinji sezonumyzyň 3-nji tapgyryny şu ýerde ýeňjimiz belli boldy Arzu. Indi Mergen gysgaçdan söz beräýli. Sen näme sen aslında iň gowut barýan başdan tentdiň. Soňky aslında Arzu Metko'da ýeňi zozak eken, şeýle eken aslında. Diňe şu bagly manaşy senki.
Sen galan tekrar edeyim ýa-da. Gepleş kızıkly çekeleşikliýär diýdi geçdi. Ama indi näşe mustaqlarna intellekt bolansyň patbeşiklerine gatnaşmagy maslahat berýän. Sen gepleşiňiz bara, neme gepleşiňiz okumana köp wagty bilmäne mümkinçilikler edýän gepleşik. Şu ösendirýär. Ösendir okumagy ösendirýär. Galana mä işiňizi sül arzu edýän ýeňjine ýeňiş bilen mutlaýar. Sağ ol Mergen, mysal üçin sen çağrılarına soňra bir internetde ýerip ýa kitap bir neme etip bir gördüňmi ýa göni geldiňmi? Ýok, göni geldim. Göni geldim. Mysal üçin sen üçin haýsy sorar kyn geldi mysal üçin. Aslında sen sorarlamy ansat ýetdiň de, sen gowam etdiň sen ki aslında emen gowy etdi. Jogaplaryňda ýöne umman edildi, sen üçin haýsy kyn geldi. Ya kıyın son kapı olan birazcık pikirlenirdi. Yoksa ben o arada kızıklanıp ben... Sen son bilmedin o ha? Şonu bilmedim de ben. Yoksa o arada ben maglumatlarımı okaptım yani ayakır yatta. En şöyle nemeden son iyi diyanım Alya'da aslında önçek SSR o hatta Nursi diýmänni. Bolýa onu Arslan sen näme diýjek? Men diýjek dadım şu gepni bäsleşik yaman gowy şekilleşik. Yaman diýjek hadi bir yaman diýdi. Ören gowy diýjek kolana indi bunyalatyn dörendigine de begenýän sebäbi en şama adamlara mümkinçilikde öz nesibetini barlak görmäne ey ruhdan düşmeli. Yo, berde yani her gerekde gaýtalýan, ýene gaýtarajak. Köp gepleýän diýerler üçin hem gaýtarajak. Mysal üçin arzu ýeňiz bolýar, mehrem 500 tanak 500 bonus birilip, diňe arzu we mehrede hem meňeden bilýäňiz aslında ýöne diňe nesibe, ýöne ýöňem diýen nesibe bir maglumat. Gyýylaram çem daha ýeňiz bolup görmedim. Bunda şey diýdim öýden şonu emet diýen, başdan olala diýme, gyýlara ollat diýme, kim bilse özüňiz görüp otyňyz berde bolýa tomaşaçylar görmese siz gördüňiz-de. Eger ýekesi bir ýalňyş saat eden bolsaňyz, iç aýtanyň çağa del, ýem aýdartdyňyz. Bir tarap tutjak manasyna ýalňyş saat diýende, onu üçin siz berdesiňiz. Ýöne ummanlarymda şu wagtda ýekesi gyýyz ýeňiz bol diýdik şeýdämi? Ýekesi gyýyz ýeňiz bol diýdik. Şoň üçin gyýyda nähilip soradym diňe-de. Mehrem ýeňiz bolan gollapmy. Mehrem 500 bonusny alyp gaýtdy da, şeýle boldy. Indi arzu sen ikinji ýeňiz gyýyz hökümine näme diýen? İşine bir sünnet näme diýen başga. Men kitap garada gatnaşyp bilýän ha. Ya bolluk tordum. Men final atbam kady. Yo final ba. Indi kitap garada sen şonu edin. Final atnaşyp bilýän, aslında final atnaşma hukuk adamyň, biraz yani 1400 manat adamyň hem de final tapkyrna atnaşmany hukuk adamyň. Final tapkyrmadan ingilis wagtda bir ýaza eder. Täze şu 3-nji finalda 4-nji ýaza edemez sonra finala ýaza eder. Finala gyýdamyz aýlar ýa-da bir çağırar seni. Sonra gelseňiz hep bolsa. Bolýa onu meňe de gelen üçin sag bolun. Hormatly tamaşaçylarym bilen biziň Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň intellektual bähesimiz umman ýuwaş bolsa da gowul başladym gaýdyp kiretýän. Nehip bolsa sponsorlarymyzyň gollawy bilen dowam etmek berde diňe bir hani gepleşikýän näme hökümne dälle aslında pul bayran berýär. Şoň üçin sponsorynyň berde Ahmet Uly Makul Hyzmat Terjime Merkezi we Atawatan Danışmanlyk kampaniýasynyň sponsorlugyny bähesimi dowam etýär. Indi kitap gyrlamady indiki mewzumlar dowam etmek üçin men sponsor tapsak nehip dowam ederiz. Dowam etmek istəyäs aslında. Şunun bilen şunjemliýäs, ingilis wagtda indiki 4-nji tapkyrmada görüşýänçe hoş sag bolun.